Şo ýerde video çekip TikTok'a goýmak hiç ile bir kanun işte. Assalamu alaikum qadrli ýerleşler, hoş geldiniz. Yine ýerleşler. Men şuň çıkışımda size bir daha düşündirmäge tyýlaşmakçy. Yani, misal üçin bizde plany var, Türkmenistan içinde ýaşaýan ve şonda bir mesele var. Ve şol mesele Türkmenistan'ın kayyet sistemati bilen çözülenok, şol meseleden ministerlere baranlık bilen çözülenok. Şoň üçin ol ýerleşme nämetdi, telefon aldy ve öz meselesi boýunça video çekip TikTok'a goýdy. Şo ýerde video çekip TikTok'a goýmak hiç ile bir kanun işte. Sen hiç ile kanunu bozamak. Sen video çekip TikTok'a goýanyň üçin hiç ile sen türmäge basmanyň haky, hukuky ýok ýerleşler. Seni türmäge basmaga TikTok video üçin hiç ile sebäp ýok. Egerden şol videoda bir kanunçylyga çağırmadyk bolsa. Mesela özüňiz pikirleňiz, öz meseleni aýdyp, misal üçin, gadyrly Serdar Berdimuhammedow. Mende şu mesele var. Men daşa ýolda çykyp bilemok. Gaýrat edip kömek edin. Rahat edin hawa. Men plan ýerde ýaşaýan. Şo video üçin hökümetin seni türmäge basmana hukuky ýok. Türmäge basmana sebäp ýok ýerleşler. Şoň üçin bir hakykat boýunça bir logistik pikir edin. Näme üçin hökümet de şo video üçin türmäge basdy? Hawa elbetde olar aýny şol raýatymyz köp gürleýär. Şol raýatymyz köp gürleýär, öz hukukyny kaçak eden bolar diýip şeýle türmäge basmak bar. Eger onu ýaly bolsa, biz bar. Eger sizde plan mesele bar bolýar. Eger başarsaňyz da ýüzüňizi açyp video çekin Türkmenistan'da. Eger başarmasaňyz onda bize dokumentler dağıtlar olur. Biz size kömek edelim, maslahat verelim. Doğru. Şoň üçin ýöne ýerleşler. İnsanyň ýene saýlaw diýeli, ýani nähile nitije çykarýarlar. Eger hawa daşa ýurda çykman Türkmenistan içine türmede ýaşamak isleýän bolsaňyz bolýar, arkaýyn ýaşaýaryň. Ýok, ýene daşa ýurda boljak, siyahata gitjek ýa-da başgalar eklemeli işe gitjek diýeni onu görüşmeli. Ondan ol görüşüňiz bir günde hiç netije berber. Eger bir zat üçin görüşýäňiz onu aýlap, ýyllap görüşmeli. Başga ýol ýok. Başga hiç ýol ýok. Şoň üçin ýerleşler şu çykysynda menim de teklip etdim. Eger siz Türkmenistan içinde Türkmenistan hökümetiniň ideýat teýatratynyň bir daşy bolanok. Eger siz Türkmenistan içinden daşa ýurda çykyp bilmeýän bolsaňyz, video çekýände de bana uğratýar. Ondan benim size birinji bilen medeni kömek etdi. Ondan ikinji bilen misal üçin Türkmenistan üçin oda näme etmelilerini maslahat berýär. Nire tutmaly, näki proseduralar, ondan elbetde beýleki adamlar öz geçiren tejribesi boýunça ýene maslahat berýär. Ondan has bolmasa ýerleşler. Eger misal üçin aýdaly plan Türkmenistan içinde şu meselesi de bar bolan bolsa, onu gelin finansal hükümet boyunca kampanya ýetdirdi. Eger hawa Türkmenistan içinde ýerleşmek bar bolsa, şu öz meseleler boyunca görüşip ýerleşmek bar bolsa, onun üçin ýurist üçin pul gerek, sen dokumentler üçin, sen ýol giraýan üçin hep üçin pul gerek dolmy? Ona gel ýerleşlerinde kömek boldun diýip, kömek pul boyunca ilkilene eger bolmasa TikTok segmentini halktan sorary. Eger bolmasa onu halkara guramalardan ýürüp pul kömegini sorary. Şoň üçin şuňlukça biz gaça etjek çykyşlamaçlardan ibaret. Soňra görýärsiňiz diýip umyt etýän galandan näme bolsa geljekde ýene görüşýär.